Yalan. Dido. Dido. Gapir tez. Dalba yok. Nima? Siktirme. Bro men şatamavsa. Ha Salimov. Atasını hem anasını hem sökmeymen dedim. Ata-anasını hem sökmeymen dedim. Prosta körünler oldu. Bola Salimov. Ana göreyna kaldı. Ben kılaman dedim. Yado. Ben Salim alın bak pisas ettim bro. Oh. Çıkar. Yok. Müzik kola. Yok. Yado, bana kara. Eğer kımaydıgan bolsan flash kara. Yado, eşit. Sen az Türkmenistan'dasan, kalktasan. Ya doğancığım dur oğlum. Dur doğancığım dur. Sonunu uğrayın sonunu. Dursana doğancığım ne mağana ne? Kaysi Respublika? Turkmenistan. Amerika. Erkekçi ya flash kılasan $100 yasan kılasan. Bir oyuncu. Sen tamam. Dünkü Jılan Ahmet söz verme ne demen. Sen de sas takalını al eke. Davay. Dünkü Jılan Ahmet. Ha? Dün mene kaçıp giden Jılan Ahmet. Davay. Keysene dalba yok. Qarasat nima Baran mı sen? Gey. Qism bular qilaman. Dalba yok diye. Olmadım. Baba. Ben vallahi ben sen şartını kıbirdim. Nime kıldın? Tamam nime kıldın eke? Kara, eğer seni şartını kımağanım. Hey Dido. Oldim. Hey Dido. Qarasat. Murtung nima murtung? Nima murtum nima bo'pti? Alaman doğa. Utturaman. Ke bir gapir. Bir narsa aytaydan. Kara. Ke bir gapir. Sen müzik bak. Eşit provokator. Mana senga bir narsa aytay Yado. Senga Dido qımaysallar mı? Yok ben kılmayman. Sen dünkü şartım kılsan yemin ederim kılamam. Dünkü şartımı kıl. Saç takalını al. Bir gapir. Qara, senlarga boru, senlarga bundaq narsada senlar qilolmaysalarmi, o'ynamaysalarmi? Sen dün kaçıp gittin. Bak dün sen bana tarihka kırdırdın. Onu yaptırdın, bunu yaptırdın. Necha yalsılarda men Özbek, natsa ajratib boshqa men natsist emasman. Qarasat qildum bilet. O'qiymiz. Bizlar bir xil roza tutamiz. Bizlarni Nima qilyapsan ya qo'y. Qarasat. Nima? Ke bir gapir, ke. Birga birmi? Ke. Davay. Bir-birami? Davay. yengilaman deb o'yladim. Erkakcha 3-1 yengilaman. Davay. Davay, ulanaman senga, davay. Pizdu. Davay, ketdik. Bo'ldi, gidaman. Şu kengurlar. Любой jazoda o'ynaysanmi? Любой jazoda. Davay. Gapirding sen. Gapirdim. Mujik gap. Ekran o'g'lonlar yur. Qochmadim ko'rding. Yadodan qochmadim ko'rding. Любой jazo. Yalana jılgamalli ya dünyada o bir jelası var iken şonçek ettiyanem diye. Ya gelme yala yol non bilen düşünüşýärler. Ama da yüz versem üt kapar yala yöneyman. Bitta gör. Berdoğa rahmat ogajonim. Ağam yalana jılga diye eylak beylak.
Eylak beylak yalan açılga de dünyany sakalına ayırdiýanyny ayırmandyr. Biýdere oýnaýan diýýan bilen. Maňa da ýa-da utapdyr men tanamy birinji gedek görýän. Fadilissa. Hammamyzdaki Fadilissa. Hocajonim. Ana öz etmedi ýa, biýderek neme daýmasa ony. Beren okduňa yalan açılga diýýär, o da yalan aç pon diýýär. Hemme gadyň aýralyga ýa, üçüňize de. O ýa-da ekran masal oglanlar. Hammamiz bitti. Edena agam, anana edenak. Ana okana merjinin ýazan oky. Bitti gül. Bitti gül oğlum. Ulgaýber da diýär. Taş etsin ay. Gulatayın oglanlar, gulatın. İki gatyna çaýyrlar, gulatın. Ben voga bilmeýim ha. Bilmeýim hakykatda. Hammamizdaki Fadilissa oğlum. Salim sağ ol, Ferar sağ ol. Hammamizdaki Fadilissa. Rahmat. İki gatı gelmedi. Hammamizdaki Fadilissa. Rahmat, rahmat. Bollagam göni, menem segetçek, etçek, göni, gözüm ýanadyrjak. Gözüm ýanadyr. Rahmat hocajonim. İki gatı gelmedi, Salim sağ ol, Salim ömrüň bolsun. Kelursun oğa, kelursun mayli. Modoba rahmat. Rahmat sana hocajonim. Ay, iki gatı gelmedi, oglanlar, gulataýyň da, gül. Gül. Sağ ol, Salimov, taýar alkasyn. Ya, dakan Salam Arasat. Ay, sağ ol. Ömrüň bolsun, ay. Arasat. Hey. Arasat. Bas oglanlar, iki gatı. Arasat. Açılan o iki gatı. Okumayap. İki gatı gelen o. İki gatı gelen o iki gatı. Oy, bile parçat koýaýmasak dostlar. Okumayapty. Eşitmeýär. Arasat, eşitipsänmi? Eýýäm ýazylan zatlara gaýtyra, oy. Benim ano. Ay, Yado oynamadı-ku. Dakansa oynamadı-ku Yado. Ketdi-ku. Taxuya jazosyny aýtdym men. Ömrüň bolsun, Ahmet atmaýa gulo. Bu tutanagy atylýanlar. Bar ömrüň bolsun, agam sağ ol. Oy, bile gelip. Moýerada. Taýar alkasyn, sağ ol agam, bir ömrüň bolsun agam, Salim sağ ol. Hakyky. Yo, merdan gul işlemeýär gul. Ve peşetki ýokmy bizde olar? Yana pizdes bolar. Çetke barmy? 30 saniyede koyup beriň. 30 saniyede koyup beriň eli sopa. Gulatsa aýyrýas beýtmäň oglanlar diýär. Hakyky beýtmäň oglanlar o. Gulatmaň bir çatka düşmej atylýan zat. Bolsa ýok bolsun 30 saniyede koyup beriň. Oo, agam 30 bolup soňa şu wagt terejýäne öwrenşipdirna men goýok nemäňe. Kutlu agam bir çatka goýul oglanlar, goý bir çatkan oglanlar, bir çatkan goýun. Bir çatka. Punçuk. Bir çatka goý. Bas. Punçuk ataylik. Iki agam men, ömrüň bolsun, birim men. Canım. Oy bana. Birim men, ömrüň bolsun agam. Yar diýe. Ömrüň bolsun agam, sağ ol. Diýdi senmi? Şanç ýok. Bir sen diptin anama. Diýdi senmi? Ya bu kelle durupdy bulo. Bolla agam. Cezany bir ýaz. Cezany bir ýaz.
Jenany bir yalagam. Özüm var diye. Özüm var diye. Dido. JKK böyle ağa canım. Ha, ayt. Подожди. Первый. Neme diyem? Neme diýilýär? Kokteyl. Второй, подожди. Валикум кнафе. Кумагам. Второй, подожди. Bu isteýän göresanmy? Arkandaky isteýän. Başyň arkasyndaky. Ona yazasan, ulluqa harf bilen bir diýip yazasan. Üçüncüsini ayt. Tretий. Ay. Yumurtka içe daro blo, yumurtkany. İçe daro. 3. 3 näme bersek oglanlar, ýalaýyn da oglanlar. Подожди dedi okaman. Yo, Madopa mayla koýaryň. Mayli Madopa. Ha. Tuz barmy? Tuz. Ha, un barmy? Un. Var. Gamama doganjym sebäp o tarapda GG bar şonu. GG. Olam maňa berdirme diýdi. Bilýän men. Dogry düşünsem doganjym. O tarapda wagt GG bardy, şondan berdirmejek ýani. Ya bu koyuyor